Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Şuun 28. April 2025. yıl men Muhammed Diyecit Kanada'dan. Hormatly vatandaşlar, men häzir 2 sany 21. asır Türkmen kahramanlarynyň sesini size eşitdirjek. Häzir şoňa üns bilen seredim. Abdullah Orusov tutsak edilmeginiň öňü sirasynda Azatlyk radiosu bilen söhbetde şoldy. Ol şonda migrasiýa darasyna barýanlygynyň sebebi hatawy durmak barada özüne hem geçen anlygyny hem de şuun ýerden çakylygyň gelendigini gurrun berdi. Orusov migrasiýa darasyna barýan wagtynda telefon arkaly geçirilen gurrundaşlykda şeýle diýdi. Şu Türkmen blogeri Özük Palynyň nähili Vatandaşlar, häzir ikinci dat. Häzir şu iki tane kahramanımız Alişir Sakadow, Abdullah Orosov Türk polisiýe tarafından tutulup, düğün tutululu, şunem Ankara'ya gittiler. Ankara'da tutulup oturan yerinden şun yani mesajı uğradıp Galadovka bir ettiler. Eştim vatandaşlar. Vatandaşlar. İki tane kahraman oğlun baryalı nire gideceklerini bilýärler. Onunla da halka yüzlenip aýtýarlar. Göreşi devam ettirin. Biz bilip şu yola gittik. Biz anamlı var ya. Bizim canımızı howp aman ya. Onunla da halkımız için hem medat etmeyene tayinleyen. Vatandaşlar 21. asrın hakiki Türkmenlerin kahramanları. Olu iyidi giderli 3-4 yıllap iyidi giderli Türkmenistan'ın köseniyerlerini görüp Türkiye'de daşar yurtta kul yanak bolup işleyenlerini görüp çağalarını görmege dar olup görenlerini görüp Türkmenistan'ın içinde bir adaletçılığa şahit bolup otada bütün Türkmenistan'ın bağlığını bir maşgala tağlayanını görüp yurdumuzun içinde halkın kösenyanını görüp durmani halkımızın sesi olun. Olu hem mezattan geçip dine öz halkının azatlığı için vatana eye çıkmak için giyici unni görüştüler. Hiç zada da tamakin bolmadılar. Olur söyle de başkalarına gep yetirtele de ugraja etsele de canına hop avanyallığını bilsele de onunla da
iyidi giderli çıkış ettiler. Aha 21. asırın kahramanlarının häsiyeti. Olu halkı tala ve trollara yok deydiler. Siz bizi korkutup bilmersiniz deydiler. Bilýäňiz näme üçin? Sebäbi olu öz imanına öwürlük geldiler. Korkyny yüreginden ayırdılar. Korky adam binamyz etýär, biwejdan etýär, imansyz etýär, watansız etýär. Öz çağılarının öňünde jogapkärçilikden alyp galýar. Watanyň öňünde etmeli işinden alyp galýar. A buly bolsa gorkusyn aýryp arkaýyn öz watanyna söýgüsi bilen halkyň problemasyny gün efirde açyk ekranna hiç zatdan gizgemäni kanun esasynda halka beýan edip başlady. Dünem şulary Türkiýede polisiýa gelip alıp gittiler. Türkmenistan'a deportasiye etmek için. Türkiye devleti içinde dürlü korrupsiyonlarlığın üstü bilen, cinayetkarlığın üstü bilen, her hile mekirlik bilen Berdi Muhammed'in maşgalası bizim aktivistlerimizi alıp gidecek olup yıllar talaş edip geliyor. En sonunda da Türkiye'nin bir tofor, bir vicdan, bir namus devlet işgärlerinin üstü bilen bizim aktivistlerimizi tuttular, häzirem Türkmenistan'a deportasiya etjek bolýar. Ola yoksa Türkiye devleti bilýär, şu haramzadalar, geçen Şahin 8'ine, Şahin 4'üne Semerkant'ta geçen ýygnagda şu haramzadalar nähilli Türkiye dönüklük etdi. Türkiye devleti hemme kişiden gowulýar. Berdi Muhammed haramzada Türkmenistan nähilli talaýarlygyny, Türkmen halkyny nähilli köseýärligini hemme kişiden gowy şola bilýär. Ýöne ola şuun kun gynansagam diktatorlaň Türkmenistan talaýarlaryň tarapyndadyr. Ola näme dogry öz tanaplar diktatorlaryň tanapy bilen bir zat etjek bolýarlar. Ýöne oň çüýrükligine şu neçelin göz ýetirenler. Dine anamly hemişelik dostluk halklaň arasyndaky dostlukdur. Ne diktator gruplarynyň arasyndaky dostluk. Şol üçin Erdogan şonu gowulsyn. Erdogan pikir etmesin. Şu mesele şeýle gotararmy hadi. Biz onu hiç wagt şeýle gotarmar. Şol üçin Türkiye devleti bilsin. Bir iki tane oğlan ağlap, eytirip Türkmenistan'a uğradığını bilen şeýle sıparmy hadi. Biz onu sıptırmar. Bütün tarih boyunca şu zat Türkiye devletinin en nenginin necit eden işlerinin birdi tarihte sebt bolur. Biz aktivistler hemme taraptan häzir hereketlemiz etjek, şu deportasiýanyň öňüne geçjek bolun. Şol üçin men bütün watandaşlarym çagyrýar. Şu aktivistler, şu kahramanlar sen çekip beren zähmetiň halal öz çagaňa getirmek üçin, öz ýurduňa arkaýyn gidip gelmek üçin, öz ýurduň içinde bagtly ýaşamagyň üçin, Türkmenistanda kanunçylyk berkarar bolmak üçin, Türkmenistanyň baýlygyna öz halky eýe çykmak üçin göreşýär. Şulary gollamaklyk bizim mugatdes, bizim borjumyzdyr watandaşlar. Eger şonu oňarmasak, biz hiç wagtam öz geljeğimizi öz elimiz bilen düzeldi bilmer. Abla ahaleke. Keredip otin türme alıp barýarlar, polisiýa alıp barýakada aýtýan zatlary onluk. Bizi öldürmekleri mümkin, göreşi dowam ettirin diýär. Şol üçin watandaşlar
videoları yayradım. Abdullah bilen Alcan'ın biz sesi olaylı. Olun Türkiye'den deportasiya etmeğinin önüne geçeylin. Hatta Türk gaziyetleri, şu izindeki surat şu Türk gaziyetinden. Oları ölmürat yallam deyip makala çıktı. Türk cemiyetçiliğin biz bilen. Şol için gelin, korkuyunu yüreğimizden ayırayın, öz vicdanımıza, imanımıza dolanıp geleylin, şu kahramanla yanak öz vatanımız için göreşeylin, şun yanak göreşleyen öz yurdumuzu abadım eder, baklam yaşar, gelecekki çağalamızdan arkayın yurdun içinde yaşap bilerle, öz yurduna hizmet edip biler. Vatandaşlar men şu videonun aşağına şu oğulları halas etmek için pul yığnayanlar. Men şoň şodunu koyar, hökmen kim näçe elinden gelse kömek edin, ta biz halk bolup öz kahramanlığımızı olayalım. Öz vicdanımızın önüne arasta olayalım. Sağ olun vatandaşlar, ta inniki duşuğa çelin. Biz hemme haberleri size getirip durarız. Biz dürlü çareleri geçireriz. Biz beytirip aktivistlerin alıp gitmeğinin önüne geçeriz. Biz olara azar verdirmer. Biz hemmemiz bir bolsa vatanımıza iyi çıkar. Aktivistlerimizden qorap biler. Şol için kollan gelin öz vatanımızın hakiki iyileri olayın. Gelin inlemeylek bizim çağalamız kösenmesin. Koy bizim halkımız kul bolup keseki yurtlarda gezmesinler. Öz yurdunun iyisi olsunlar, öz yurdunu azat yaşasınlar.